Musulman yurtlaryna ýa-da din tutubilmeýän ýerlerini taşlap, din tutubilýän ýerlerine hicret etmekligine hem iterýän, gyzyklandyrýan hadisler. Soň aşağı hadisem, şo manida hadisler. Bundan başga da näme kän ayetler, hadisler we ýazsan hicret barasynda näçe toamlar ýazyp bolýar, gurulasaň näçe aýlar, ýyllar gurulap bolýar. Şoň şüp näme biz her bir musulmanlaryň tarapyna geçmeklige, kafir yurtlaryna ýaşap beren musulmanlar, musulman yurtlaryna ýa-da musulman jemaatlaryna goşulmaklygyna çagyrýar. We şu adam diňe türkmen halkydan, orsiýetden aýrylan öňkü respublikan halklarynyň hemmesine din ilmini almaklykdan başga farz zat ýok. Hemme musulmanlar şu wagt diňe din okamaly. Din ilminden başga okulýan ilimler şu wagt şolara haram bolupdyr. Sen la ilaha illallah manysyn bilen ekonomika okuyan, injenerlik okuyan, ya başka da näme bir topar näme ilimler okuyan. Biz bu ilimlere näme haram diýemga. İslam cemiyetine ekonomikan bilýänem gerek, iktisadiyeti bilýänem gerek, siýasadan bilýän gerek, medisina bilýän gerek. Gönü şu ilimlerim dinin çägine alınmaly, dinin ursat beren ýoluna alınmaly. Ýöne bu wagt biz taraplan musulmanlary Allah'ın nämedin bilen, diňe Allah sözüniň manysyny bilen aklar. Avadat diýmeklik sözüniň manysyny bilen aklar. Musulman diýmeklik sözüniň manysyny bilen aklar. Hatta Esselamu aleykum diýip bilen aklar. Biz tarapyň prezidentleri, Arap ýurtlarynyň prezidentlerine baranna hatta arada perawat çykdyryp salamyny perawat etýärler. Baranna salamu aleykum diýär. Onun perawat çyk Esselamu aleykum diýip perawat edip berýär. Kapır orsun öňüne baranna zdrasti diýär. Orsun diline salam berýär. Perawat çyksyz kapır ors bilen näme şoň dinine degen, namusyna degen kapır bilen kapyryň diline gurulýar. Emma peýgamberiniň milletine, peýgamberiniň dinine ýonkoýan musulman Arap paçalarynyň ýanyna barsalar näme Esselamu aleykum diýmene namus etýärler. Salamu aleykum diýär. Onan perawat çyk näme utanmana böyle näme talip saýlan bolup berýärler. Näme şoň salamyny perawat etýär. Şoň çyp näme biz taraplan halklary hemme zatlaryny taşlamaly, malyny taşlamaly, mülküni bargatdan geçmeli, diňe dine ýykylmaly. Dine ýykylmaly, din almaly, din bilen bolmaly, hicret etmeli, jihad etmeli, bir Allah'ın awadatyna girmeli. Türkmen halkyna asyrlar boyu näme tejribede gördüler. Ağişana da çokunup gördüler. Paravada çokuldular. 360'a da çokuldular. Şonna da bayak gidiveren aklar. Keşke dünyevi maksatlarını, dünyevi behbitlerini şolatlar berýän bolsa, berýän bolsa awadat etmeklik bolan. Yani olan nazaryny hatta dünyevi behbidem sana berenaklar. Gün-günden halkyň ýurdun iqtisady çökýär. Ve näme keseller, belalar, beterler aýtýar. Ahlaksyzlyk gelýär, zina artýar, arak artýar. Bozgokçuluk artýar, dinsizlik artýar. Gün-günden Krishna bolýar türkmen halky. Yegova bolýar, Yevrey bolýarlar, Hristiýan bolýarlar, ateist bolýarlar. Hatta özleri ýalyk şu wagt gezip beren adama ibadet etýänleri bar. Kim o gazapdaky? El muhim ady gerek gal haramlardan. Gazapda bir adam varmış şu özüni näme yaradan saýýarmyş. Türkmeniň içinde näme? O Farhat Dada diýip ödem traktorist, alqaş. Jinnar bilen näme öller bilen yatyp turup beren adam. Farhat Dada der Gadarstan traktorist ödem. Şoňa Türkmenistana türkmenlerden ibadet etýänler bar. Şunuňmy? Özlerim näme maglumatlar gelip dur. Şunuňmy? Özlerim näme ministerstwada işläp beren adamlar. Kime çokunýarlar? Bir gazak traktoristler çokunýarlar. Ana şolar Wahhabistler. Şunuňmy? Yana bular näme etýärler? Gowy hakyky dinine gelip beren töhmet atýar. Ana dini ýoýýan şolar. Statýa üçin dini başga diýip şolar tutun. Şolary ýadgyryň, olary ýadgyran aklar. Şunuňmy? Krishna bolýarlar, şolary ýadgyryň, olary ýadgyran aklar. Şunuňmy? Näme bir gazak traktoristde çokunup beren türkmenler bar. Ol gazak bolan şindiýem da aslynda mahluga çokunmak bolan, kimem bolanlar. Şoň üçin türkmenler bardan taşlamaly. Yani kim türkmen diýemizde, yani özüni musulman türkmen saýan bolýar. Emma özüni ateist türkmen saýan bolsa biz ondan haýyş edemiz. Bize ateist türkmen gerek gal.
Aslım adam değil, aslım maymun niyanmaz. O Türkmen biz için Türkmen nal, ol ısnat. Şunun ol ısnat, ona yanlışlık bilen Türkmen nil. O Türkmen nal. Şunun haysi Türkmen özüne musulman niyanmaz, sünni diyanmaz. Şunun namus etsin halkının Allah ibadet etmeyenliğine. Namus etsin halkının peygamberinin sünnetini tutmayanlığına. Namus etsin halkının İslam dinine durman. İslam dinini taşlap Krishna bolyanlığına, Yegova bolyanlığına, ateist bolyanlığına, Türkmen bolyanmasa namus etsin. Türkmen gıyızdan Türk'tü ya Dubai'da näme? Öňe namus ederdi, küntüçülük etýärler diýip. Enni küntüçülük eden aklar. Enni porno çıkarıp başlapdyrlar. Şunuňmy? Enni porno çıkarýarlar. Türkmen gıyızlaryny akidip, näme? Şo taýda gezip beren oglanlar gurrunlar ya, Türkmen gıyızlaryny. Öň Türk bilen, Ors bilen zanaat ýasyp namus eden bolsak, enni Türkmen gıyızlaryny itiň aşagyna salyp çıkaryp başlapdyrlar. Eşitdiňizmi şu zatlar? Enni Türkiýe barýanlar, Türkmen gıyızlaryny itiň aşagyna salyp kino çıkaryp başlapdyrlar. O zada namus eden ak, o zatlara höküm eden namus etmeli, emmekşi namus etmeli. Oňa namus eden aklar, ýöne kime namus etýärler? Biz ýalaklar Allah diýip başlandygyna namus etýärler. Biz Kur'an diýdik, hadis diýdik, sünnet diýdik. Türkmeniň namusy diýdik, dini diýdik. Şoň üçin bizi näme? Namus etdiler biziň näme Türkmen halkyndan şuňalyk musulmandan dörendigine. Bunam näme şo kafir hökümet Allah ya halky. Töhmetler atýar. Ýöne töhmet atdy. Bolýa 1 ýyl entek töhmeti bilenler diýsek, ýa-ni tädatda ýarar bu töhmet diýsek. 20 ýyl bolup geçdi halka bilerse wagt bolla. Wahhabi kim? Wa näme beýleki näme Wahhabi dal kim? Şoň şüp näme şuwatky musulmanlara, hasbeten Türkmenlere, yani sayudan ayrılan musulman ýurtlaryň içinde en dine ýa-da Türkmenler. Bizden Türkmenlerden gıyızlarının uzun köynüğüne yaşından sakalına gowanyp ber. Ya Türkmen köynük bilen ol sakaly goý bermeklik näme? Sen musulmanlygyna ya sen ilmiň barlygyna ya sen takwalygyna deliller. Enne o da ýok. Enne uzun köynügem ýok. Şundan. Enne sakalam ýok, hiç adam ýok. Sakal jenayet etdiler enne. Diňe sakaly o goýulan butlarda, statuyalarda goýýarlar sakaly. Şundan. Haçan ölüp soň bu töwürleýän şon sen sakally etýärler. Emma diýirken sen sakally däl. Öňkü respublikadan aýrylan musulman ýurtlaryň içinde en dini pesi, en gorkogy, en deýýusy, en binamusy Türkmenler. Şunun öýköleýän bolsa Türkmenler. Şunu aýtýar. Şunun öýköleýän bolsa özlege gowunlar yetmedik bolýar. Gazaga gowunlar yetmedik bolýar. Gyrgyza, täjige, çeçene bulara gowunlar yetmedik bolýar. Özlerem näme? Gowunlar qaptagyna götükül üstünde diýär, özlerem ondan pes. Götleri oduň üstünde bilen aklar. Dawdagyň bärsinde atýarlar bilen aklar. Şu wagt şo ýurtlaryň içinde Türkmen halky ýalyp dinsizi, arsyzy, gorkogy, deýýusy, gysygy, bigaýraty ýok. Şo saýudyň içinde en dinsiz kim diýilse, onuň biz diýemiz. Hemme millet aýdy, Türkmen diýilýär. En deýýusy kim diýsen, Türkmenler diýerler. En ogrusy, neşekeşi kim diýsen, Türkmenler diýerler. Beýleki milletleriň içinde gyýyzlaryny itiň aşagyna salyp porno çykarýanlar ýok. Emma biziň oglanlarymyz, biziň Türkmen diýilýänlerimiz, Türk'e oňa baryp, Türkmen gyýyzlaryny özleri akidip, itiň aşagyna salyp kino çykaryp başlaýarlar. Onam şoňa düşen gyýyzlaryny gidip özlerini asyp öldüripdirler. Öler asıvellerine yazıptırlar. Hemme bolanlar. Barsan hemmesinde kinolaryny bargys görüp. Şoň üçin biziň halkymyz şu derecede bir näme nadanmylar. Ne din tutubilýärler. Ne tutýany golla bilýärler. Ne namus edibilýärler. Ne namus etýänine begeni bilýärler. Yani biziň halkymyz ýalyk näme pese düşen halk ýok. Oň sebäbi nämeden? Dinsizliginden. Dine kanatlar. Bir şäherde näçe min türkmen bar? Dinge Belarusya kafir ýurt. Dinge Belarusyada 7000 sanyk näme türkmen talip bady. Gyýyzlarynyň hem oglanlarynyň hem köpüsi %99% alqaş zina edip ýörenler. %99%. Şu üniversitelerde filosofiýa okudy, Allah sevgili peygamber. Össüne näme ana şol üniversitetlerde näme filosofiýa okutýar diýerler. Filosofiýany özümizem okudyk. Şunmy? Filosofiýany özümizem okudyk. Şoň üçin filosofiýa barada gurlamyza, gaýypdan gurlamyza.
filosofiyan okumak, filosofiyan okutmak dinden çıkmaklık. Zaten filosofiya näme? Hakikatte o filosofiya değil, ol tuftologiya, şundun mu? Ol hemme haram zadan zihininin näme? Haram maslık pikri. Şundun mu? Filosofiya diýmeklik. Doňuzdan meter haramlar. Filosofiya diýmeklik. Arakdan meter haramlar. Filosofiya diýmeklik. Allah söýmeklik. Filosofiya diýmeklik. Dine söýmeklik. Filosofiya diýmeklik. Hemme mukaddes zatlar ýigrendirmeklik. Şoň üçin kim özüni musulman saýan bolsa, şu filosofiya sapaklaryny okayan bolsa, şu sapaklary näme razi bolup dinlemeler. Şu sapaklarda Allah söýülýän bolsa, diniň üstünden gülünýän bolsa, dinlardan üstünden gülünýän bolsa, şu muallimiň agyzyny ýumdurmaly. Sen haramzada, sen eşek diýmeli. Sen kafir diýmeli. Sen ýaly kılan din barada, peýgamber barada, Allah barada gürlemene haqqy ýok diýmeli. Diýip bilmese de şoňa şu sapaklarda dinläp oturmany din ursgat berena. Şuna karşı çıkmasa dili bilen karşı çıkıbilmese de şu kılasdan turman, razi olup otursa, şol adam dinden çıkıyor, ol adam musulmandan, şoňşyp gidip küfre koýarlar, emma gel dine kodiysen dine kanaklar. Küfre koýarlar, Allah söýýän adamlara näme sabr edip sagatlap ýöňünde oturup bilýärler. Emma Allah diýen adamlar näme ýüzüni görmän näme namys etýärler. Gepleseler hem özlerine musulman diýerler. Şoň üçin şu Türkmen musulmanlaryna dine komaklykdan başga okulýan ilmler barsi haram. Şu watlykça saňa medisina komaklygym haram. Näme üçin? Saňa bize medisina gerek gel şu wagt. Doktorlar sakrasýer edilýär günne. Okanlara iş ýok. Hemme dünýäwi adamlar dünýäwi wazypasynda işläp ýörler, sakrasýer de gelipdir. İş tapanaklar bari, iş tapanaklar. İş tapanaklar. Diňe milisiýa bolanmadan başga iş ýok. Milisiýa bolsaňyz näme? Halkyň pulny ýemeli, nahat tutmaly, eziýet bermeli, melgun bolmaly, gysgaça aýdanda halkyň gargyşyna galmaly. Şundyňmy? Şoň üçin näme esasy işi ýöretýän, hökümeti ýöretýänler gargyşy inenler. Şundyňmy? Ona gargyşy inenler nädip o hökümeti o halky ösdürsinler. Olan öýde gargyşynyň melgun edarlar. Nädip melgun edarlar bilen? Gargyşyny ýerden akşamasyň 24 saat gargyş etýärler size. Nädip ýurt dikeldiljek, nädip halk dikeldiljek. Şoň üçin oturan ýermizden çagyrýas. Näme Türkmen halky näme hökmen dinine dolanmaly. Allah'ına dolanmaly, ummatyna dolanmaly, sünnete dolanmaly.